Черный ворон кружится надо мной, черными крыльями машет он. Salam, bugün Sancar Media bilen bilelikde Farhat Rahimbayevlarda mehmançılıkta. Hoş geldiniz. Sağ olun. Näçe wagtdan bäri Farhat agadan interview alayın, özüňiz barada gurrun beriň diňe sizin şagirdleriniz bilmeliler, dostlarınız hemmemiz bileli. Farhat aga talantly, güýçli, içki dünýäsi bay adam. Farhat aga Rahmet. o ilkinci bilen bir özüňiz nirede doğuldyňyz, ýagny biografiýaňyz barada bir gurrun berseňiz. Biyografiya bu arada görün bersem İlal'da doğuldum. Sovyetski Soyuz'da. Näçinji ýylda doğuldunuz? 72. yılda. Aha. 72. yılda doğulduk. Eldirak'ta aýtsam meni ekemen muzikant edi. Aha, şu taýlaryny aýdyp geçin. Ava, ekemen muzikant edi, bayan oynadady, skripka oynadady. Atlar ölendiler. Ava, osun Haydbay, ekemada Haydbay. O bratam muzыкант. Мenden улы братам музыкант. Меня я воспитывался в такой среде, что 3 сестры и 2 брата меня воспитывали. Вот. И брат музыкант edi. Şu sebepte üyde постоянно hemişe gitara, instrument üyde bar edi. Bratam постоянно koşuk aytıp, özünü magnitofona yazdırıp, o vaxtları şunun kızıkış baradı, brata qarab, benim şu ucu 7 yaşında ucu gitaranı, akortlarını alıp, alıp kızıkıp başladım şu barada. И дальше gitsen, где-то bir 5. klasta, 5. klasta, ucu klastaşlar bilen bir gruppa sazdat eteldip, indi o bilinmen neçenci yıladı, bizleri men yanında partadaşım bir kız baradı. Şuna ekesi Dom Kulturada işli dedi. Başlık bu. Şu kıza aytıp, xahiş etip, papana ait bize bir baralı Dom Kultura. Vakti instrumentla tolka Dom Kulturada ba. Bağala bilen şunu etip Dom Kultura'ya barıp animasiya etip başladık bize. Dom Kultura'dan Nur Ağa da şu vakti bir taza geldi. Dani dondursan. Nur Ağa halipamız. Halipa Nur Ağa, i aktörün, i muzikant, tiyatrdan düşedi. Gitarist, ses aparatı. Gitarist, şu bizlere gelip yani gitara bizlere drum çiçe çiçe drum çiçe çiçe de bir ritmi üretip, şunu etip bize animasiya başladık. Где-то bir 85. 84. mi şunu yıllardı. Osun 86. yılda ben Moskova'ya gittik kaldım. Moskova'dan vызов geldi lеченияга и şakta ucu barsam bize bir de vakti İlal'da vakti Modern Talking, Sisi Cage, İtalyanski muzika, Tota Cutugna, Ricky Poveri, şunu zatları işte dedik bize o vaxtları. И Rusya'ya bargan son ucu mirovozreniye bitti ütkedi mende. Başka dünya. Başka dünya. Başka muzikalar. Вяктаки бағала уже рок деген нeye приобщили меня к року. Уже року muzikalar oldu vякта. Vякта tak görsen Rusya'da birisi bilen birisi danışsa, bağala danışsa, birinci savalı o adından ameldi, nu iştesen de. Ne dediler hava. Eğer şu işte de on zaten ikincisi bir gelişse, ucu coraba gitmekine şansın köprak da. Şakta ucu rock muzikaları işte Черный кофе, Ария, уже şunu muzikalara netip. Şakta большинство meni vkusum şanda sformirovаться etti. Rock как muzikant. Вот так. Son näçinji ýylda geldiniz bäri? 3-4 yıldan sonra 90. yıllarda geldim ben. Yine İlal'a. Evet, İlal'a geldim. Ucu İlal'da İlal'a gelsem ucu Madrid yarı bitti. Ak mektepni aynaları peskine, İlal'ını yigitleri meskine,
Meskine bak meskine, aynaları peskine, İlalının yigitleri, ulan şu vakti şunun koşukla gitip durverdi. Lekin bize живой gruppa тоже gelgen son ya bağaları çöpledimden живой gruppa yayınladım bir yerde. Bize уже selmez авторский песня bilen rock направление'de gittik. Ha. Yusuf Ağa'da bir İlal'da bir halifa var. Bize Urus Balla bulup yayınlaştık. Yusuf Ağa bizleri çekip aldıdan özlerimize yani оборудование verdi, instrument verdi. Şurada repetisiya dinle dedi. Yöne haltura oynamangla dedi. Sırazı toya çıkamız da yani 3 akort uyanıp toya gitemiz de afterski koşuklarınız işle dedi. Bize adam şu gerek, yaş bağla bize. Afterski koşukları işlep başladık. Vakta уже özlerimiz gruppa sformirovаться etti. Urus balla baradı. Sonra Azindula Rusya'ya gitti, Vyaka gitti, Vyaka gitti, Tarkalı gittiler. Lekin şu vakti Cem'de gruppa sazdavat ettik. Авторские koşukları işli dedik öyle. Например, вот если желаешь ты пойти со мной, знай, что ночь это день, знай, что день это ночь. Звезды смеются с высока вдали, знай, что их свет давно долетел до земли. Родной, я иду по краю, я падаю вниз. Я дороги не знаю, оторвавшийся лист. Bize şunun koşukları işlep başladık. Все равно, lekin İlal'da o vakti keminde bir 5 gruppa baradı. Keminde 5 gruppa baradı. Ben yine yadımdakileri Madrid baradı, Arzu baradı, Hrustal baradı. Bize baradık. Repetisiyadan çıkıp gele dedik. Sen yakınlaşsan toy bir yerde bol dursa bir yerde Madrid ait tuttu. Sen yürüysen Ankara'da Hrustal ait tuttu koşuk. Şimdi живой gruppa köpedi o vakti. Şimdi şehre ait oturmayın. Şehirde de gruppa köpedi bir yerde de. Sedda baradı. Nela baradı. Kriz baradı. Yurayına coramız. Şunu yatıp İlalı'da gruppa sazda tatip gördük. Sonra Bağala Tarkalı gitti. Sonra aslında şehre Karabatak ettik. Şahara nasıl geldi? Şahara köçükке yanım emez. Ben şehre İlalı'da vakti ucu bir yerde Bahram Rozbayev da dereversin muzikant baradı. Şu bir gruppa sazda vatətib beni şahtan çekip aldı. Bilinmən yerlerde işitdi. Olsun yeni alıştıktan şurada bir gruppa sazdavat ettik. Şahar deyende daha sol şahar. Ava. Neçe vaxtdan beri hayış siz var arada bileli o ildeşlerimiz bilsin, gitaristler bilsin. Menden kâ soruyorlardı. Ey Farkada bir geli başkası yakyanı çalıyorlar gitaranı aydımları başkası. O zaman sizden daha soracak. Sizin öz boluşlu sesiniz var. Ava. Onu men bilen ildeşlerimize haysaydım sesini men diye köplen sizin sesiniz. Bize Vysotski'nin koşkuna köp aytaradık. Sonra bir yeri bozun diyecek olur. Vladimir Vysotski'nin koşkuna. Здесь вам не равнина, здесь климат иной. Идут лавины одна за одной. Здесь за камнепадом ревет камнепад. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Вот Высоцкий koşkunda, Rosenbaum'un koşklarında östik bize, ne знаю, endi her adamın avazı her xilli kakı. Эх, налей-ка, милый, чтобы сняла блажь, чтобы дух схватила, да скрутила аж. Да налей вторую, чтоб валила с ног. Нынче я пирую, отзвенел звонок.
нынче я гуляю, мне не нужен счет. Мне вчера хозяин выписал расчет. Я у этой стойки не был столько лет. Не к больничной койке был прикован, нет. Вези меня, извозчик, по гулкой мостовой. А если я усну, шмонать меня не надо, я сам тебе отдам. Ты, парень, доску свой, и тоже пьешь когда-то до упад. Шуning qo'shiqlarda sformироваться etdik bize şu vaqtlari. Indi aydım aytışyňyz da şeýle gitara çalşyňyzdan başga kimden öwrendiňiz? Esasan gramatny çalýaňyz siz Ya, gitara. indi bu yaxşı berdiň sowal. Bize döwrümizde Aha. internet yok, Hawa. gitarny şkola yok. Hawa. Bize konsert görededik. Живой, зарубежный konsertleri görededikten i şular nişe etip çırtadı bula, nişe etip aladı, yankıları koluna karab, şuları sesini nişe etip çıkaradı bula, işkırıveredi bula, zat etedi. Şunu kıdırıp, hazır ben yine özüm mugallimçilik etemem. Ben 6 ayda tapkan zatımı, usulümü. Hawa. Azı bulara ben 2 saatte öğretemem. Ya onu ayratyn gelýär. Ava, Şäherlerimiz 2 saatte ben ucu öğretemem. Elinizden tutup öwreden halifaňyz ýok, şeýlemi? Yak, elimden tutup üretken halifa yok. Tolka samouçka. Canınız sağ olsun. Farhada kän haýyş edýäs, gitara köpden studiýada solo oýmaly bolýar, akord goýmaly bolýar. Adylbek var ýanynda bularyň umumany stili başga dünýä, başga. Indi Farhada menden ökeleme. Ayağa näme boldy? Ayak yaşlıktan. Ha. Vivik Bedrabop doğuldum, köp liçeni aldım, kömek etmedi. Son Moskva'ya gittim. Ayak sebäpli. Ayak sebepli hava şandan instituttan vızıf berdiler. Şakta liçeni aldım. Indi Hudanı bergendir da. Näçe ýyl liçeniýede gezdiňiz? Şu ýa ayak bilen näçe ýyl geçdiniz? Liçeniyadan ben başti 10 yıl gezdim. Be. Başti 10 yıl gezdim. Nu adam takdiridir da. Glavny ayak nasıl ahı? Hawa. Indi sizden sorajak bolýan, käbir adamlar bir bolýar da agsen oğlanlar var. Şu diýip ýa-da kemsinip ýaşaýarlar. Sizin içki dünýäňiz bay. Şu aýaňyz agyrsa da bildirmeýäňiz. Mysal üçin biz üçin siz normadaky adam. İçki dünýäňiz bay. Aýdymy gowy diýeniz, sazy gowy çalýaňyz, näçe bir geden dostlaryňyz bar ýanyňyzda. Hudaýa şükür. Nämen syry kitap okuýaňyz, näýle özüňizi içki dünýäňiz näýle? İçki dünya deyende ben yine ayakım 1. klasa 31. Avgust'ta Aha. erten ucu mektebe baramız diyen vakti ayakım sındı. Ha. Şu sebeple son ayakım köp sındı məni. Ayak sıngan vakti 3 ay gipste yatasan. Ha. 3 ay üyde yatasan. Bu vaxtları, sayız vaxtları hemme işli. Hemme işe gitedi. Bir özüm üyde yataman, üstüne ilikdediler. Hazırkilerden telefon, internet, ya bir televizordan bir gümenç yok onun içeride, hazırkedin. Mende no interes, torka kitap okuyordum, yazı, çizu, hudojnikçilik ederdim, gitara baradım mende. Näçe kitapda okandınız o adaça? Hudaýa şükür kitap köp okuduk. Kitap köp okuduk. Klasik kamadı men indi mahtalanıp aytkan boladı. Lekin nasamım diýeli İlanyň bibliotekasyny barını okudum ben. Bibliotekada kitap kalmadı. Soň maňa uji bibliotekar aýtdy. Indi sen dedi Taşowza gitesen dedi. Şaky bibliotekasyny. Şu wagtlary internet geldi. İnternet geldi, internet açıldı. Ben уже tapıp bilmeyen kitaplarımı u ýaktan taptım. У меня сейчас уже такая библиотека, kompüterda уже evvel tapmayan kitaplarımı internetten taptım ben. Вот. Evvelki adamlar kitap yaxşı görədədi, oku dediler. Kitabı dünyası başka dünya. Indi şurada
hakyky kitabyň özüni okusaň nähile, köplenç audio kitap dinleýärse. Olaryň tapawdy nähile? Audio kitapta pauza koyup bir manasını düşünecek bolsaň, özüň kitap okusaň, kitapny özü eline alsaň, kitapny iyisi bolady ona. Özüň açyp okusaň, toktap, düşünme yerini oylap, pikirleşip, nätesen. Lekin audio kniga тоже неплохо. Yaltarak adamlar için çıkan da o. Yaltarak adamlar için. Hava, yaltarak adamlar için çıkan o kitap. Din olmaz olur, dinleseňem boljak. Hava, hazırkiler bunun dinleseler yo ýene men bilýän kän adam häzir audio kitap dinleýär, kitabyň özünden okuýarlar. Men bilýän näçe adamlar şeýle bu arada, biznes barada, muzika barada, psikologiýa barada, gowy kitaplar bar. Да, ба. Я тоже рад этому. Я hazır menem audio kitaplar dinlemem ben. Hazıram eşitemem. Audio kitap eşitemem. Şonca okusaň da mene dalşy okap gelýär. Дальше, обязательно, потому что bir kitapny bir okusan, kitapny dünyası başkaça. Sen yine kino görsen, Hawa. rejissör sana aktörü görezedi. Например, Arnold Schwarzenegger. Hawa. Ucu senin kellende şu. Hawa. Sen kitap okusan, Hawa. ucu senin kellende başka dünya. Sen okusan başka hıyla aktörü представить etesen, dayo bir yigit, bir kaçok dese senin kellene başka zat geledi. Öz fantaziýam. Öz fantaziyam geledi. Men okusam kitap, men öz fantaziyam geledi. Потому что şunun için kitap diyen zat безграничный bir zat o. A kino görsen ucu rejissörünü nesini göresin. Leyli Mecnun okap otuyorsun, Mecnun'un yerinde özüň gördüň diýär. Hava. Kitaplar zor adı. Şu ucu yaş vakti ben yine Gör oğlanı okup, Gör oğlan yaman zor kitap lekin. Oku görmeyenler bolsa oku görse dım zor kitap. Temalar boýunça haýsy temalara gyzykýaňyz? Kitap temaları. Ben kitapta klasikleri yaxşı göremem. Klasikleri hemmesini okup boldum ben. Lev Tolstoy'dan tutup Dostoyevski, Lermontov, Pushkin, Gogol hemmesini hazır adonam tazaldan okuyman şuları. Это etalon okumalı. Bu dünyada her bir iskustvanı depesine çıkan adamlar var. İn depesine. Любой zatda okuyacak bolsan, ya aytadılar ki o asıl sana belen derekten asıl dep. Şunun diyenli şu klasikleri okusan, sebebi ola klasikler Nietzsche min söz bolsa Rus dilde, ya Özbek dilde, ya Türkmen dilde hemmesini işletedi klasikler. Uşu dile bay bolasan onları okusan. Ana şunun sebepte klasikleri okup sformirovatsa ettik. Farkada, sizin barınıza şükür. Farkada'dan kän massaga soru etmez. Ne tolka aydımza durmuş var ada. Yakov. Esasanam Farkada'nın içki dünyası bay. Не только Farkada'nın, senam içki dünyan bay. Ina sünni zatı döretip oturupsan, молодец, şunça halka hizmet etip oturupsan, senam ina как музыкант я тебя тоже уважаю. Koşku yazacak bolsak seyana baramız. Молодец, я очень доволен. Sen işleşin adam, dünya karашın adam, ben доволен. Sağ olun. Это чисто от сердца. Sağ olun. Indi after kaydımla var arada soracak. Sonra? Ne saydığımızda var? Aydımını bilim. Ben sanak görmedim. Aydım köp. 50'ye dağı barar. O zaman sizin doktor var arada aydımlamaz ki. Ava. Doktor var arada var. Muzikant adam kuma düşse kum hakta aytadı koşuk. Nerede yürse ucu şunu pitat etedi. Özüne sini baladı. Ben deverekimde şu hayatta doktorla köpeldi. Doktorluk hayatta bir koşuk yaz dediler. Son Ağız kayıt ben. Доктор как там? Ава. Хорошо. Я врач, слуга Гиппократа. Избавляю я вас от боли, от тяжелой непомерной доли.
жить с кислой миной на лице. И школьник идет ко мне, и лектор. А если заболеет сам директор? И артисты, музыканты, разного сорта таланты. Но в душе я романтик, хочется мне плавать по морям, покорять неведомые страны и с подружкой съездить на Бали, хотя бы Байрам-Али или в Ильялы. Şunun koşuk. Sebebi zor dostlar var, doktor dostlar. Geleden köyüne geledi, poet adam falan koşukta zakaza yazdıydılar. Zakaza koşuk yazmak kıyın. Zakaza kıyın. Poet должен чувствовать. O özü geledi köyünde ne bir zatla ağırıp bir zat kaynıydı, bir zat kaynap pişerdikten sonra bir zatla çıkadı özü. Şunun zaman bu. Düşündüm. Farkada yok deyip başarıyorsunuz mu? Ne o zat? Yok. Yak. Ha, yok depme. Yok den gepi elacı bolsa mən leksikondan ayırıp koyupmam onu. Yok den gepi mən kam bir işletim mən. Şu manada soradın mı? Ava. Elacı bolsa yoknu bar etmeli. Endi şagirdlere geçtik. Men bilen Farkadan katıkan şagirdler var. Daha şu vilayetde näme diýär, gitarany başgaça aşağı köpse solo çaldıysa şo taýda çalýar. Köçe gitaristler diýilýär. Sizinki başgaça rapmyzal bile hem akord hem solo bilelikde ýerine getiren sazlaryňyz bar. Şondan azajyk çalyp beren gaýş. Saz çalýanyňda men gowuran sazym bar. Ne o zat adu? Bile gidiňde berdim. Ritmişne var idi. Сижу я в бабаке и играю на гитаре. Девчонка, улыбаясь, стоит возле бара и просит так любезно, если можно мне сыграть мелодию, которую любила моя мама, которая зовется, если я не ошибаюсь, буги-буги. Onu varasan, o sola diýende sebebi gitaranın sonu yok. Gitarada sonu yok. Uçinlikler geledi, üretemem. No, вот, kab uçinlik özüne bir planka koyup geledi. Uçinlikler, например, plan koşuk aytıp bilsem boldu dep. Lekin başının uçinlikler kanatlanmadı ucu. Atlarını plan. İzini alıkta veredi. Yine Cahangir'de uçinlik var, malades. Birinci uçinlikim mam şu edi. Gowy yetişdi şol oğlum. Ava, gowy yetişdi. I bu kuru akord bilen kanatlanmadı. I dalşı gitar veredi. Gitarının sonu yok ahı. Sonu yok. Даже azı transformiruются etip azı gitara уже hem mezat koşup, даже sami baraban koşup, hem mezat koşup oynaydılar. Şunun deni любой instrumentdan sonu yok. Eğer gitaman desen 100 yıl yaşasan 100 yıl hem uyanıp para verasan. Indi o ökölleri aňyk şagirdden adyny aýtyp geçen şolaryň. Kimi? Jahangirden başgalarına. Cahangir'den başkaları uçinik köp, men kasıbırını, men bular yadımda yok adları, yadımda durmaydı. Indi sizin yanınızda sağlındalar var, muzikantlar, barabanşyňyz var, gitarist, bas gitaranız var yanınızda. Bu dostlarımın barını sağlında etip olduğumuz bunda. Ava. Özü şunun hayat şunun eken bu. Muzikant bolsan yanına muzikaya kızıkadan o adamla gibi yapışadı. Her kim kızıkışına karab. Şunun diýenli hazır Hudaya şükür yanımda sola gitaristim var Adılbek. Тоже хорошо играет. Бас-гитаристim var Erkebay. Тоже legendarный gitaрист. Sedda'da oynagan. Barabanşyk var. Bu barabanşyk hakda görün yana da şeregenli. Yani Bahram Rozbayev dedim. Şu bilen beregende Arif Matyazov, Roma Çarıyev, na bas gitarı i İlyas Sadıkov da barabanşyk.
Aha. Azı bratişke yine oturuptu. Şöyle oturuptu bu. O bellek geçen İlyas ağa bilen Mansur ağa bilen Farhad ağalar tez günde täze aydyma klip sömk etmeli. Şunu men saklap kaldım haýyş. Da. Gepleşigi ýazaly, oson klip edeň. Klip kaynat durttu ucu kazandı. Prosta ya otunu veçirip kazanını açıp paylı vermeli da. Farhad ağaň aydymlary kän. Aftersk aydymlary özüm durmuş barada terbiyelejekinde aydymlar bir näçe aydymlar bar. Şoňa ýetişen aydymyny ýazyp klipem edibermeli. Şol çakarrap goýup giden gow aydymlardan. Nu birinciden Allah Taala, ikinciden yine sen işleşeli, işleşme mürtmez. Ava. Starayımsa kızıkadığın adam bolsa. Farhad ağa şöýerde täze başlan gitaristler, aydymçylara näme maslahat beriň, sowet? Gitaristlara mı? Aydımçılara mı? Ýa-ni aýdýanda siz men näçe wagtda geçip öwrenýän, bu çakal bazma. Yine bu tema barada ben bize dövründe Soyuz vaqtda mektep girip muzikantla soru dediler. Kim katnıydı? Kim kızıkardı? Häzir bar. Hazıram baba. Mektep girip men kızıkaman dese çağırıp alikte dediler. Olsun bize 4-5 bolup bardık. İlalda vaqtı. Şakta vaqtı bardık. Ya gruppa bilinmän barabanda barladılar bagaları. Barabana oturtup barladılar. Ritim duýýarmy? Ava ritim duýarmy, duýmaýmy dep şu wagtda bizleram ýaş. Ya koňuşy jora oynadı, tupak dedi, oynadı. Zat etdim, men otustyrdylar, ili men şöýerde bilinmän ya ýulduzum şöýerde yanmadı da meni şöýerde bıraka çıkardılar. Muzika boýunça. Muzika boýunça meni bıraka çıkardılar. Tak azı ayağa mağıryan da belki ur bilen de. Может быть. Lekin azı tak oylak görsen, az tak oylak görsen yankı bağala uje hemmesi muzikadan alыс. Yankı güçlü olurlar, başka yerde gezip Başka yerde. Birisi stроительствоda, birisi ne boy gitti, doktor boy gitti, zat boy gitti. Uları netip oturmayın. Muzikanı leke alıp çıkan men. İş şu sebepte inama uçinik gele dahi. Usun yankıları ya ekkeyen ekesi mamas soruydu. Bamımında talant. Katnasın mı bu dep mene soruydular da. Men bir adamı bırakavat etmeki ucu korktum ben. Потому что men bırak desem ucu yaman zat o. İçinde bolsa gidecek yer Alıp yok. çıkadı o. Ava. Ben şunun için dekverlikte bir adama sen aytıp bilmisen demmen. Şunun için sovet benemen. Ya muzikantlara ya savalının nesi cevabı. В любом случае расстраиваться не надо. Gönlünü bölme. Потому что muzika deyen zat bu bir neyende alıp bilmesen ikincide, üçüncüde bu meynet bilen astandan голос тоже надо вырабатывать, надо работать. Bam instrument. Birinci aytışında doğru gelmese azazdan adam pişiyip para veradi. Şunun için başından bir adama yak sen muzikanı koy, sana bu middep aytmak yanlış zat o. Şunun için ben muzikantlara aytama. Könüngüsü bölmenle 5 saat надо это maksimum. Atak заниматься надо 3 saat. Näçe ýyl berýäňiz? Mesela için ortarak. Näçe ýyl gerek? Muzika aydym. Pişik etmek için mi? Pişik etmek için bir indi men aytsam bir 5 ýyl, 10 ýyl dazy. Ýylyň bäri süýşenden soňunda torup, şowatrak aktiw bolýanda. Ýa, her adam судьбасы her xildi. Bir adam yaş wagtyna, geýen wagty kellesinde başga zatlar bolsa, lekin şunu gönlüne tuxum taşasan, şu wagtda tuxum taşasan, может o 5 ýyldan soň bu tuxum gökerip çıkady o. Bir wagtlary alıp çıkady o tuxum. Osun özem bilmedi lekin onu. Geýen wagtda kızykmy, zat etmi ya, ekeleri ýöredi. Awa danly ýatady. Apalary ekeleri yankılar yakımsızrak uryanadiler. Osun bir 2 ýyl ötken soň özleri geledi. Pişdingmi diýme? Awa dedi, pişdim dedi. Esa davay otur diýmen, davay budem работать. Osun şu ýatyp hem çıkady onlar ba.
Muzika deyen zat bu predugada tetip olmaydı. Aňarsana çykyp bolmaýar mı? Angrysına çıkıp olmaydı. Özüňe minem muzikant bilesen kahy. Şunun için Gitarana günde çalmasaň ellerine meýem ýumşap başlaýar mazollugyna bu taýyn. mazol gitardı. Ete trudavoy mazol dediler. Gitar oynayabilsen kolunda mazol boladı. Bir muzikant aytkan. Az adını yadımda yok. Lekin bir gün oynamasam gitara diyen. Uşu özüm bilemen. Tapotunu. 2 gün oynamasam gruppadakiler biledi uşu. Çoğutu ne to. 3 gün oynamasam uşu halık biledi. Şunun deyenin instrument bilen sen uşu rastavatsa etmelmez. Günde oynamalı. Günde repetisiya, günde eteye sovetuyu. Sağ olun. Indi her ýyl albom çykar ediňiz siz. Indi bu ýylyň hasabyna 2025-nji ýylda näme aýdymlar çykyp gelýär, näme aýdymlar dörätdi, näçe aýdym, näçe ýetdi. Ey aydım var, aydım köp. Yine özün yana barıp yazdırıpmız, klip düşüremiz, empatri çıkaramız. Kızıkkan adam internete girse tapadı. Aydım çıkıp durdu, aydım işi vystuplenyalar bolup durdu şehirde, bir yerde çıkamız. Aydımla aytılıp durdu. Kızık adam bağala biledi. Kän ýere Farhadanyň şu wagt idat durlar. Özüniň bir ýyl başgaça stili, ýolu bar. Köplenç orsça aýdymlar aýdyňyz. Durmuş barada hem temalaram başgaçarak da bizem käwagty kabul edibilmän galýasy. Ozoň ben arada oturup gepleşdim de Farhada. Yak, leyva. Sizin bu stiliniz başgaça, gitara çalşyňyz başgaça, aýdym aýdyşyňyz başgaça diýemde, ozoň ýanky gurrunlary, biografiýasyny aýdyp berdim men daşary ýurtda. Kän ýaşadym, ýa saglyk boýunça. Şo sebäpli şo ýurtlaryň aýdymlaryny öwrendim. Şondan Farhadanyň ýanky stili başgaça. Onu men bilinmem, onu sizler bilesizler. Şu zatlary sizem bilsin diýip şunu oglanlar näçe ýerde kömek edip oturan oglanlar bar. Sag bolaýdyn hemmeňize janyňa sag bolsun. Farhadagan ırdyk. Ya ne gerek şu zat diýdi, zordan ýalbaryp. Yak, men вообще-то не публичный человек. Özüň bilesen kahy. Men bilinmen, kameraga düşmeke, zat etmeke unça halanma. Tariha galmaly ýene siz barada. Siz barada biografiýa. Tariha näde geldiňiz, ýyl aldan ýa-ýany gaýtşyňyz, şäherge gelşiňiz, Moskwaga çyňyz, gelşiňiz. Tariha kaladığım adamlar, dostoyny adamlar köp. Sizden beri. Yak, dostoyny adamlar köp. Sağ sağ olsun Farhada. Spasiba. Muzika, täze aýdymlar, täze sazlar. Rahmet. Üçenlikler. Men bilen Sovet durmuş barada da siz kän Sovet bereňiz, özümizem alýas, näme etmeli, nirede içimiz tutur, ýa-ýan bolupdur diýemde de kän ele bolmaly, bele bolmaly. Farhada şunça ýanky saglygyňyz, aýagyňyz kynçylyk çekýäňiz, şonda da siziň ýaňa aýdýan ruhuňyz belen. Odan köplenç biz soruya Sovet alýas. Amjanyňa sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Kän şähertler ýeşitleriň şolar ýany o ýurdumyz bar. Bize şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagy serdarymyzyň jany sag tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Häli soramal zatlarym kän. Ýöne wagtymyzam çäkli. Iň soňunda bir gowy öýle hem aýdymyňyzam gowy görýänsiňiz ýöne içiňizde gowy görýän aýdymyňyz bilen gepleşigimizi tamamlaýas. Yaxşı. Menem seni rahmat aýtjakman. Ine wagtyňy getirip gepsen. Spasiba. Ine şunu netesen podcastları etesen, adamları tapasan, talantları tapıp hemmeni dünýä tarkatjaksan. Molades. Tıhvalyw. Senem şäherimizde bir ýulduzumyzy biri. Sağ olun. Спасибо. Sağ olun. Hizmettesen. Sağ olun. А так насчет песни «Сонг кошиктан». Gittik.
Черный ворон кружится надо мной, черными крыльями машет он над землей. Чует ворон гибель мою, каркая хлопает крыльями над землей. Şeytanlar kanatına salıp alıp gittiler, şeytanlar kanatına salıp alıp gittiler. Senin de ranan da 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 down down. Canım sağ ol. Спасибо, Мекан. Toylar Дай Бог тебе здоровья. Sağ ol.